Salam, adım Katerina. Özüm Rus bolsamam, doğulanımdan beri Aşgabatda yaşamsam, Azada adına Türkmen Milli Dünya Dilleri Institutunu tamamlamsam, Türkmen dilini su çenyalı bilen, hem kärim Rus dili molemi olansam, size de Rus dilini arkayın gürläp bilerýäli öwredesim gelýär. Men Aşgabatdaky Perzent Bilim Merkeziniň direktory bolamsam, kurslara gelýän dinleýijileriň ýagdaýyndan habarly. Rus dilini öwrenmäne gelýänleriň köpsi ýa-da daşary ýurtda okuwa girjek bolýany üçin ýa-da daşary ýurtda işlejek bolýany üçin rus dilini öwrenjek bolýar. Hem edil okuwçy talip bolsa, nollan, ýagny başlangyçdan başlaberýärler. Ýöne ula adamlar edil başyndan başlamagy bir hili namys edýän eken. Bilýän ýerler, düşünýän ýerler, aňrymda bazam bir açyk düşünjem, bilimim ba diýerler. Dogrudur, düşünýändirler. Ýöne rusça gürlemek üçin grammatikany dolu bilmeli. Goşulmalary sazlap bilmeli. Onuň üçin başlangyçdan başlanyň kemdel. Meniň tapançy kalgam YouTube'da kanal açyp Rus diliniň edil birinji derejesini online bölek edip okatsam, onu Türkmenistanaky hem kursy okadýan molimlaryň günaň satlaşarmyka diýen, hem kurslara gelýän ulu adamlar arkaýyn birinji derejeň testinden geçip ikinji derece ýazylyp bilerlermika diýen. Kurs merkezleriň aglawasyny ullara okatmak üçin Ruski Suvenir adly kitap ulanylan soň, men şu kitabyň birinji bölegi boýunça video sapaklary ýazaýyn. Diýmek, size şu kitabyň hem учебник, hem рабочая тетрадь, hem diskinden özüňize edinýäňiz Türkmenistanyň ähli kitap dükanlaryna bagmaka diýen, eýemden Russiýada bolýan bolsaňyz, onu Ozonny online hem satylýanyny görýän. Men bolsam şu günden beýlek ýuwaş bu kitap boýunça video düşürüp çykaryp başlaýyn. Gittik.